Seň kakaň, kakaň kakasynyň kakasy, kakasynyň kakasynyň şu kafede oturyp giden kafemiz. Ýagny Nagina kafesinde hoş gördük agam. Menýumyzdan saýlap bilersiň agam. Maňa seret. Balyk iýip bolýarmy? Ýörite seň kakaň bilen deň balyklar bar. Şu ýerde ýörite gowurýas, göni iýýäň boldy gidýäň gülýäň. Şu taýdan alýaňyz, bärde-de bişirýäňiz, şu tak getirýäňiz. Hawa agam jan. Daway. Reska bolýar seret. Çatyr! Işdäňiz açyk bolsun. Iýiberiň. Bular ýaly balygyny ýekeje iýip bilmez. Mähriban adamlar, 28-nji aprelde Nagina kafesinde ýörite tomus möwsüminiň açylyşynda biz size garaşýarys. Balykçylar şu ýerde balyk tutup, bärik edip bişirip, şu ýerde-de siz oturyp iýersiňiz, biz hem siziň öňüňizde çykyş edip bereris. Elbetde, mundan başga şular ýaly nahar oýny bar. Pozýaňyz, ýene-de nahar çykýar. Ondan başga-da smartfon, ýene-de birnäçe sýurprizlerimiz bar. Ony näme, biz size.